Okey. Salam aleykum, короче. Salam aleykum. Olmasanız, короче. Bugün täze tema açtım. Bugün de özü tema açacaktım. Yani Türkmenistan'daki accountlar barada. Türkmenistan'daki accountlar barada. Yani nädip account bolmaly, account bolup nädip peýda tapyp bolýar, näme üçin Türkmenistanda accountlar köp, nädip reklama paylaşmaly, nädip konkurs geçirmeli, nädip video montaj etmeli, şu temany polny açyp we polny ýapjyp. Bizar! Sizden bizar boldum bolmy? Ve son size täzeligim bar. Täzeligimi aýdyp geçeýin, soň accountlar hakynda aýdyryn hukma. O näme ýep bolýan? Gitdik. Täzeligim şo kommentariýada, opisiýanyada ссылкаsyny goýaryn, täze kanal açdym. Ýagny öz aýdymlarym goýjak. Diňe öz aýdymlarymy bu kanalda indi aýdymlarymy aýyrjak bolny. Bu kanal diňe blog kanal bolýar. Onu anlamada bu olanlar. Adam erkek Stream kanal bolýar. Aýdymlarym bu kanalda goýmagy sebäp soňky döwür hem aýdymlar hem bloglar ikisi mix bolup gitdi, ýagny aralaş gitdi, soň bir hil bolup gitdi da bloş gitdi kanal. Ve ýene bir zat bu account temasyny açyp pon ýapýan we soň türkmen bloglary goýjak da, ýagny öz dilimde goýjak öz bloglarymy. Şo sebäp bu türkmen bloglarynyň iň soňgusy bolmagy mümkin. Ben kelläm alıp bilen ol. Sizem azıcık kelläňizi işlederim bolýarmy? Şon ýaly olanlardan uzak duralım. Olur bir öküz. Mümkin. Başladık. Başladık. Birinci etmeli zat. Account özü näme zat şu hakynda gurrun geçelim, ýagny aýtyp geçeýin. Öz account düşüncesini yerden gelip çykan. Bilýän bolsaňyz iň güýçlüler, ýagny vlogger var, blogger, streamer, gamer, youtuber, diýem näme, tiktoker accountlar hem şolaryň arasynda var. Ýöne account şolaryň arasyndaky iň pes derejeli hasaplanylýar. Ýöne şolar güýçlü derejäge çykmak üçin hemişe paspenka pesden gitmeli. Şo sebäp account diýip iň pes dereje aýdylýar. Ve account Türkmenistana nädip girip geldi häzir düşündireýin. Instagramda ýa-da Telegramda şolar ýaly sohry paýlaşýarlar. Öňlerde ýa şolar ýaly sitat paýlaşýarlar rus dilinde, amerikans dilinde ýa başga dillerde. Soň Türkmenistandaky bir-iki adam, ýöne kim birinji başlap berdi accounty bilmedim de welin. Türkmenistandaky birinji şu zady goýan we Türkmenistanda başlan accountçylygy. Ve näme diýsem käm? Türkmenistanda bilşiňiz ýaly YouTube, Telegram, Instagram ve başga da TikTok ähli zat ýapyp, ýagny VPN bilen girilýär. Bu sebäp bolsa Türkmenistanda köp adam ýyglamak gaty kyn. Sebäbi olar VPN bilen girip bolýan o zatlary. Şoň üçin bez VPN işleýän diňe IMO bar. Ýagny Türkmenistanda isledik adamdan sorasaň IMO-ny bilýär hukman IMO diýsen düşünýär. Şonuň üçin IMO-da accountçylyga başlady, ýagny accountlar näme edip bilýär? Konkurs geçirip bilýär, ýa-da diňe sohry goýan accountlar bar, diňe aýdym goýan accountlar bar, diňe sitat goýan accountlar bar, diňe sitatny video goýan accountlar bar. Her hil accountlar bar, universal accountlar bar. Ýa-da maskara etýän, ýagny şu diňe uruş goýan accountlarym bar. Aşyk, olum men cesaretim. Her hil accountlardan bar. Короче, account düşüncesi şolardan gelip çykan we account iň pes hasaplanylýar. We accountda nädip başlamalydygyny häzir aýtyp geçjek. Accountda nädip başlamaly? Account eger bolmak isleýänler bar bolsa, ýagny account
bolup näçe peýda gelýär, nädip gazanç tapýan bolsa, men size azar aýtyp geçip, opşy bir aýda 5 milyon gazanç edip bolýar. Men liçne özüm 5 milyondan köp gazanýardym akkauntyň üstü bilen. Häzir şolar hakynda aýtyp geçip we nädip başlamaly noldan häzir düşündirjek. İlk başta özüňe nickname tapmaly, ýagny özüňe ad tapmaly. Adyň şeýle ütköşük bolmaly. Şem başgalar seredende tapawutly bolsun da, ýagny ählisin gelmeňiz bolmasyn, ýagny Türkmenistanyň mysal üçin ýar akkaunty men bilýän bir zat soňunda tymy, bir zat tymy, bir zat tymy. Ağzına payık. Ýok, ählisinden meňize şu bolmasyn. Nabarot, ählisinden saýlanyp dursun, hiç kim kämeňize emesin. Entek ulanyp görülmedik sözlerden ýa-da entek döredilmedik sözlerden, zatlardan obadan ad tapmaly. Ütköşük bolmaly. İkinji etmeli zat ad tapdyň özüňe. İkinji etmeli zat profiliň surady şu at köp rol oýnaýar. Ýagny profiliň suradynda da azrak tapawut bolmaly başgalardan. Ýagny başgalar prostoy sohry goýsa, sen başga zat goýmaly, obadan zat goýmaly, ütköşük zat goýmaly. Misal üçin görünüp durmaly da bildirmeli. Ad tapdyň, özüňe profiline surat tapdyň. Birinji etmeli işin reklamada, iň birinji etmeli zadyň diňe sitat bolýar. Diňe sitat bilen ösüp bilýän. Sitat gowy sitatlardan entek hiç kimde ýok sitatlardan ýa-da bar bolsa da sen şu sitatlary gowy edip oňaryp bilseň, ýagny gowy edip montaj edip bilseň sitatlary ösüp bolýar. Başda diňe sitat, mysal üçin aýdaly häzir 50 prosmotrum var diýeli. Liboy bir adam 50 prosmotr var diýeli. Sitat bilen 100 prosmotr etip bolýar. Bir hepden dowamında eger hiç kim tanamayan bolsa, hiç account etmeýän bolsa, ýöne sitatlaryňa üns bermeli, inshotdy oňarmaly da sitatlaryňa, videolaryňa. Sebäbi uje inshot accountyň kaçtwasyny peseltýär. Şoň üçin gowy programmalardan ulanmaly. Haýsy programma diýseňiz, mundan soňky videolarda hokman goýýaryn haýsy nädip ulanýan, öz ulanýan zatlarym haýsy programmada video montaj etýär, şolary goýýan. Bu sitatlar oňaryp boldum. Mysal üçin 100 prosmotra ýetdiň diýeli. İkinji etmeli zatyň 100 prosmotra ýeten soň inter reklama paýlaşsaň bolýar. Ýöne reklamada iň uly rol oýnaýan reklama bolýar. Sebäbi uje Türkmenistanyň adamlary men özümem ýatdym reklamalardan. Öňümden çykýan her iki postdan birinde hokman reklama bolýar. Akkauntlar gaty köp häzir Türkmenistanda. Gaty köp. Sanasam ýetip bolmaýar soňuna. Sizden bidar boldum bomy? Yarma kıllılar. Şonuň üçin şular ýaly reklama tapmaly, adamlar özüne çekici bolmaly. Misal üçin başgalaryňky ýa şular ýaly nomer, ýa full account, dibeden paýlaşyň, full sohry, öýle beýle, ýa olar ýaly bolmaly da. Prostoy bolsun, göze görünsin, göze düşsün, adamın üstüne çeksin. Ýagny men birinji reklamam nähilide nomerim ýazyp goýdum, adym ýazyp goýdum, DBPD diýip goýdum. Ýagny добавьте, поделитесь, пожалуйста diýip goýdum. Boldy. Şoň üstünden hem gaty köp adam geldi. O övünmek gerek de, full sohry, bombический video, olar ýaly bular ýaly zatlar gerek de. Polny adamyň üstüne çekici boldum. Reklamanyň üstü bilen hem aýdaly 200'den geçdim diýeli prosmotrum. Что будешь рядом ты, давай отвали. Унизила себя, не хочу рядом быть. Назло ты сделала, да.